Aşgabatyň demir ýol wagzalynda dürli. Şol sanda bir otlynyň bellenin gatnaw tertibinden has hiç gelmegi sebäpli bir wagtda iki otla hyzmat edilsini bir günüň dowamında inçimegi gabat gelse bolýar. Bu synlayan görnüşleriňizde hem Serhidawat Aşgabat otlusy öz wagtyndan bir sagat giýjak alyp gelip, onuň gelen sagady Aşgabat Türkmenawat ugru boýunça ugramaly otlynyň wagtyna gabat geldi. Netijede wagzalyň birinji liniýasynyň eýlenendigi sebäpli Serhidawat Aşgabat otlusy ikinji ýola baryp durýar. Belläp geçdik otlynyň ýolukçy terminalyndan 10 metr uzakda saklanyp kabul edilmegi ýolukçylar üçin goşmaça kynçylyklary döredýär. Wagzalyň ýolukçy terminalyna ýagny şähere çykylan tarapyna barmak üçin ýolukçylar basdyrmaly Belen köprüniň üstü bilen beýlik tarapa geçmeli bolýarlar. Munyň hem öz gezeginde garrylar, ýa saglalar, ýa saglar eli agyr ýükleler üçin de kynçylyk döredýändigini görse bolýar. Şol bir wagtda ýolukçylaryň belli bir bölleginiň demir ýoluň gaýra tarapyna aşmak üçin gerekli gatnaw şertleriniň döredilmänligi sebäpli tehnik howpsuzlyk şertlerini bozup gösgöni demir ýoluň üstünden beýle tarapa aşýandyklaryny hem synlasa bolýar. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy Sultan Açylowa synlayan şekilleriňizdäki ýaly ýagdaýlaryň günde günasa gaýtylanyp durýandygyna ünsüz çekip, ýolukçylaryň amaty üçin ýeterlik şertlerin döredilmändigine aýdýar. Bir gece gündüň dowamında bary ýogy 8-9 san sastawy wagtynda uradyp hem kabul edip bolmaýan Aşgabatyň demir ýol wagzalynda şeýle ýagdaýlar diňe bir Serhidawat otlusy bilen bagly däldi. Beýleki ýolukçy otlarynda hem ýüz berýändigi aýdylýar. Ýük wagolarynyň ýük düşürip ony demir ýoluň şähere çykkan tarapyna taşamaly bolýan ýolukçylar has hem kösenýärler. Serhidawat ýolukçy otlusy bilen bagly bolsa, bu ýagdaý her gün gaýtalanýanda barada ýolukçylar beýrenip gürrüň berýärler. Aşgabatyň wagzaly 1888-nji ýylda gurulypdy. Ol 1948-nji ýyldaky Aşgabat ýer titremesi sebäpli dolulygyna weýran bolandan soň 1950-nji ýylda täzeden bina edildi. 2009-njy ýylda wagzalda düýpli awadanlaşdyryş we rekonstruksiýa işleri geçirildi.